Arkadaş şäheriniň açylşyna paralel Türkmenawatda onlarça täze jaý ulanylmaga beriler. Türkmenistanyň hökümet Arkadaş şäheriniň 29-njy ýylyna geçiriljek açylş tabaratyna taýýarlyk görýän mahaly bu çäre paralel Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherinde hem köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň onlarçasynyň açylmagyna garaşlýar. Bu aralykda iratyň ýaşaýyş jaý üçinçiligi bilen bagly problemler saklanyp galýar. Türkmenawatda syzyk täze ýaşaýyş jaý toplumlary şäher merkezindäki etrapçylarda ýerleşýär. Çağılarım oyun meydançıları, feilgahlar tökülüp, şäher merkezinde täze köp gatly jaýlar guruldy. Häzir sol jaýlaryň gurulşy tamamlanyp, açylış dabarasyna taýýarlyk görülýär. Diýip Türkmenawatda ýaşaýjylar aýdýarlar. Bu jaýlaryň gurulşyna anyk kaçan girişleriniňi mälimnäl. Ýöne yerli ýaşaýjylar şäherde başlanyp taşlanýan jaý gurulşyk meýdançylarynyň az däldigini aýdýarlar. Türkmenistanda ýylatyň ýaşaýyş jaý üçinçiligi bilen bagly problemler saklanyp galýar. Döwlet Statistika Komiteti 2022-nji ýylyň dekabryna geçirilen ýylat ýazywynyň we ýylatyň ýaşaýyş jaý gorunyň uçdan tutma ýazywynyň netijelerini çap etmeýär. Ýöne ýurduň dürli sebitlerini Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ençeme raýatlar ýaşaýyş jaý üçinçiligi bilen bagly problemalardan şikayet edýärler. Ýadyňda düşýän bolsa ýa-ni ýakyna Mar welaýatynyň Garagum etrawyna Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Mehri gelneje dowam edýän ykdysady krizisiň hemde giň ýaýran işçiligiň arasyna ýaşaýyş jaý meselesiniň ýetileşýänligini, üç şagasynyň we adamtynyň geçen asyryň ortalaryna çağılar bagy hökmüne gurulan we häzirki wagtda ulanuşdan galan bir binada gözgüýüni halda ýaşamaga mejbur bolýanlyklaryny gurrun berdi. Ýa-da geçen ýylyň Tomsona Balkan welaýatyny Azatlygyň habarçylary bilen gurrundaş bolan Bilbil daýda ýigit çykan 4 ogly, gelinleri we awtyklary bilen 19 adam bolup bary ýok 4 otogly jaýda ýaşamagyň güzaplary we mellek edinmegiň kynçylyklary barada gurrun berdi. Ýöne diňe Mehri gelneje ýa-da Bilbil daýda däl, eýsem başga-da ençeme Türkmenistany şeýle problemler başdan geçirýär. Ýöne Türkmenistanyň hökümeti ýylatyň ýaşaýyş jaý gorunyň uçdan tutma ýazywynyň takyk netijelerini aýan etmän bu problemanyň hakyky gerimini gizlin saklaýar. Türkmenistanyň 29-njy ýylyň öňkü prezident halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň arkada gadyny göterýän täze şäheriň açylış dabarasy bolar. Şäherde 13 000 töweregi maşgala niýetlenip gata çenli ýaşaýyş jaýlaryny gurmak meýilleşdirilipdi. Bu çäre gawatlap Türkmenawat şäherine hem onlarça täze jaý ulanylmagy beriler. Şeýlelikde döwlet mediýasy täze ýaşaýyş jaý toplumlarynyň dabarary açylyşynyň fonuny bagtyar durmuş wagtyny batlandyryp Mehri gelneje ýa-da Bilbil daýda ýaly ýeti jaý meselesi bilen ýüzbeýiz bolýan adamlaryň kynçylyklaryny agdamakdan saklanýar. Türkmenistanda hususan paýtagat Aşgabatda ak mermere bürenen beýik binalar täze ýaşaýyş jaý toplumlary döwlet telewizionyny ýergiderli mahabatlandyrylýar. Ýöne Azatlygyň habarçylary täze jaýlaryň aglabasynyň boş durýanlygyny aýdýarlar.